Sizaqı dünyadaki täzelikler bilen tanıştıryan Türkmen portalı Heptäniň täzelikleri. Heptäniň täzelikleriniň şu sanyna. Prezident Serdar Berdimuhammedow Türkmen bedewiniň milli bayram münasibetli dawaralara gatnaşdy. Ministrler kabinetiniň nowatdaky mejlisi geçirildi we beýlik habarlar. 25 aprel Aşgabat atçylyk sport toplumynyň prezident Serdar Berdimuhammedowyň gatnaşmagyna Türkmen bedewiniň milli bayram münasibetli dawaralar geçirildi. Dawaranyň başynda Türkmenistanyň prezidentine ähli watandaşlarynyň, harby we hukuk goraýjy edaralaryň ýol başçylarynyň, ýurdun atşynatlarynyň adyndan ahaltyka atlar sowgat berildi. Şeýle hem ýurdun atşynatlarynyň adyndan Türkmen halkynyň milli liderine meşhur atlaryň neslinden bolan ajaýyp ahaltyka bedewi gowşurly. Şol gün Aşgabatyň atçylyk sport toplumynyň çägine Adı rivayeti öwrilen ahaltyka bedewi piyada bagşlanan ýadygarlygyň açylyş dawarasy boldy. Şeýle hem toplumyň atçylyk sport meýdançatyny ahaltyka bedewleriniň arasyna halkara gözellik bätleşigi geçirildi. Oň ýeňijisi Türkmenistanyň prezidentiniň ahaltyka atçylyk toplumyna degişli bolan 2018-nji ýylda doglan Han Kerwan atly bedew boldy. Mundan başga-da döredjilik işgärleriniň arasyna yglan edilen bätleşigiň ýeňijilerini syýlamak dawarasy boldy. 27 aprelde Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow ministrler kabinetiniň başlygynyň orunmasary Taňryogul Atahallyň hemde vilayet häkimleriniň gatnaşmagyna sanly ulgam arkaly iş maslahatyny geçirdi. İş maslahatyna ýurdun owa hojalyk toplumyny hemde vilayetlerine alınıp barlayan işler bilen baglanyşykly meseleleri garaldy. Vilayetleriň häkimleri dowam edýän mewsümleýin owa hojalyk işleri hemde meden durmuş we önümçilik maksatly desgalardaky guruluşyk işleriň barşy barada hasawatlar berdiler. Türkmenistan prezident hasabatlar dinläp, häzirki wagtda dowam edýän işleri ýygyderli gözegçilikde saklamak tapşyrdy. 28 aprelde mejlisiň başlygy Dünýä Gözel Gulmanowa Misr Arab Respublikasynyň Türkmenistana täze bellenen adatdan daşar we dowal ygtyýarly ilçisi Hamdy Şaban Abdelhalim Muhammedden inanç hatyny kabul etdi. Duşuň dowamyny diplomat garaşdy. Hemişelik bir tarap Türkmenistanyň içeri we parahatçylyk söýüjülükli daşar siýasatynyň esas uğurlary Türkmenistanyň mejlisiniň ýurdun kanunçylyk binýadyny döwrewaplaşdyrmak boýunça alyp barýan işler bilen tanışdyryldy. Taraplar iki ýurdun arasyna ýol goýulan syýasy diplomatik gatnaşyklary döwrewap şertlerde ösdürmegiň, sowda, ykdysady, medeni insanperwer we parlament uğurlaryny hyzmatdaşlygy işleňleşdirmegiň iki tarap üçin bähwitli kanagatlanma bilen bellediler. 1-nji maýda Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow sanly ulgam arkaly ministrler kabinetiniň nowatdaky mejlisini geçirdi. Mejlisde şu ýylyň 4 aýyna ýurdumyzda alınıp barlan işlerin jemlenildi. Mejlisiň başyndan milli parlamentiň ýol başçysy Dünýä Gözel Gulmanowa ýurdun kanunçylygyny kämilleşdirmek uğruna ýanwar-aprel aýlaryna ýerine ýetirilen işleriň netijeleri barada maglumat berdi. Soňra vice-premierler gözegçilik edýän düzümlerine şu ýylyň ýanwar-aprel aýlaryna alınıp barlan işler barada hasabat berdiler. Şeýle hem döwlet başçysynyň garamagyna bir näçe teklipler hödürlenildi. Soňra vice-premierler gözegçilik edýän düzümlerine şu ýylyň ýanwar-aprel aýlaryna alınıp barlan işler, olaryň netijeleri şol sany milli ykdysadyýetiň degişli pudoklaryny mundan beýlekde ösdürmek uğruna durmuşa geçirilýän çäreler, odal berilen tapşyryklaryň ýerine ýetirilişi, medeni insanperwer, daşar siýasat hemde beýleki degişli uğurlar boýunça geçirilen çäreler barada hasabat berdiler. Şeýle hem döwlet başçysynyň garamagyna bir näçe teklipler hödürlenildi. Ýurdun umumy bilim berýän orta mekdeplerine 2026-2027 okuw ýylyna okuwa kabul edilýän okuwçylara notebook kompýuterlaryny sowgat bermek maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti resminama gol çekdi. Resminama laýyklykda bilim ministrligine Türkmenistana önerilen degişli mukdardaky notebook kompýuterlaryny satyn almak 2026-njy ýylyň 1-nji awgustyna çenli bilim edaralaryny gurnamak hemde tehnik hyzmat etmek barada agzberlik tilsimaty bilelikdäki karhanasy we aýdyn gijeler hojalyk jemgyýeti bilen şertnamalar baglaşmagy ygtyýar berildi. 28-30 aprel aralygyna Türkmenistanyň Sowda Senagat edarasynyň binasyna Türkmen Hytaý işgörlük forumy we oň bilen urdaş teri geçirildi. Forum umumy mejlisi hyzmatdaşlyk, anam, ösüş Türkmen Hytaý gatnaşyklaryň täze tapgyry atly mowzuga bagyşlandy. Onu gatnaşyjylar iki dostlukly ýurdun arasyna gatnaşyklaryň täze tapgyryny, ykdysady we sowda hyzmatdaşlygynyň ösüşini, bilelikdäki taslamалary hemde geljekki mümkinçilikleri ara alyp maslahatlaşdylar. Şeýle hem dowamyny B2B görnüşindäki duşuklar geçirildi. Sergiyiniň çäklerine Hytaýyň we Türkmenistanyň işgör toporlary öz haritlaryny hemde hyzmatlaryny hödürlediler. Sergide 70-den owrak diýwarlykda Hytaýyň köpürli önümçilik we innovasiýon mümkinçilikleri görkezildi.
Dünya täzelikleri. Suda yüzücü ultramarafonçu Andy Donaldson Ort deryasyny yüzüp dünya rekordunu koydu. Günbatar Astraliyada bu derya krokodillerin düşülgesi hükmünde meşhurdur. Hünärmenlerin hasaplamalarına göre deryada 5500 san krokodil yaşaya. Bu olaryň suda her 100 metrden duşýanyny aňlady. Donaldson 55 km 11 saat 51 minutda geçti. Ol 2024-nji ýyla bu aralyk 16 saat 13 minutda geçen Simone Blazer'ın netijesinden ozurdy. Gyzykly ýeri badalgada yüzüşe başlamanka ol 2,5 metrlik krokodili gördü. Emma suw ýyrtyjysy adamlara hiç hil howp döretmedi. Hünärmenler süýjü suwda ýaşaýan krokodillerin deňizdäkilerden tapawutlykda ören gorkokdygyny, adama seyrek golaýlaşýanlyklaryny aýdýarlar. Sport täzelikleri. Aziya Futbol Konfederatsiýasy 2026-27-nji ýylyň mövsüminiň klub ýarışlaryna gatnaşyp klublaryň sanawyny aýan etdi. Oňa Türkmenistanyň 2 klub ýurdun çempiony, arkada we kümüş medalyň eýesi Ahal wekilçilik eder. Türkmenistanyň häzirki çempiony arkada AFK 2 Çempionlar Ligasyna çykyşyny play-off tapgyryndan başlar. Topor ýeňiş gazanan ýagdaýyna ýarışyň toporçalaryny tapgyrna çykar. Ýeňilen halatyna bolsa AFK-nyň çağırış ligasyna çykyşyny dowam etdirer. 2025-nji ýylda Türkmenistanyň ýokary ligasynyň çempionatyny 2-nji orny eýelen Ahal Topori AFK-nyň çağırış ligasynyň toporçalaryny tapgyrna gönüden-göni ýollanma aldy. Kenyalı yeňil atletikaçy Sebastian Saev London marafonyny ýeňiş gazanyp, taryhda ilkinji gede 40 km 195 metr bolan nusgaw aralygy 2 sagada ýetirmän geçmek başardy. Oň netijesi 1 saat 59 minut 30 sekund bolup, bu öňkü dünýä rekordyny 65 sekund gowlandyrdy. İkinji orny Etiopiýa ylgawçy Yomif Kichelçi eýeledi. Ol hem marafon 2 sagada ýetirmedi we ony 1 saat 59 minut 41 sekund netije bilen tamamlady. Bürünç medali uğruna Jacob Kiplimo gazanyp, bu aralykda 2 saat 28 sekund wagt görkezdi. Mehribanlyleşer. Size ýetirmegikläň täzeliklerimiz şulardan ibaret. Ähli täzelikler bilen bolsa Türkmen Portal web saýtymyzdan dowlugyna tanyşyp bilersiňiz. Ýadyňyzdan çykarma. Türkmen Portal siziň iň ygtybarly maglumat çeşmeňizdir. Sag bolun.